2 noyabrdan 3 noyabra geçilen gece Awganistanyň Demirgazygynda onlarça adamyň helak bolmagyna getiren yer titreme Türkmenistanyň Gündogor, Günorta we Demirgazyk sebitlerinde hem ýiti duyuldy. Ýöne adam pidalary bolmady. Türkmen häkimetleri bu tebii hadisa barada häzirlikçe dymyan mahaly yerli häkimetler raýatlary bu barada gurrun etmezligi berk tawşyrýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 3 noýabrda Daşoz, Lewap we Mary vilayetlerininden maglumat berdiler. 3 noyabrda daňdan Awganistanyň Demirgazygyndaky Mazar-ı Şerif şäheriniň goloýunda 6,3 bal güýjünde yer titreme boldy. Deslapky maglumatlarda Awgan saglygy goraýyş resmileri azyndan 20 adamyň ölendigini we başga-da 320 töweregi adamyň yaralanandygyny aýtdylar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň geologiýa gözegçiligi gullugy öz görkezjileriniň 523 000 töweregi ilatly şäheriň töwereginde uly pidalaryň bolmagyny mümkindigini we giň gerimli betbaççylygyň uly ähtimaldygyny görkezýändigini aýtdy. Awganistanyň Taliban tarapyndan dolandyrylýan häkimetleri Balx we Samangan vilayetleriniň käbir bölekleriniň iň köp ziýan çeken sebitler ýaly bolup görünýändigini bellediler. Goňşy ýurtda bolan bu yer titreme Daşozyň, Lewabyň we Marynyň käbir sebitlerinde hem ýiti duyuldy. Bu sebitlerdäki habarçylarymyz tebii hadisanyň 2 minut çemesi ary kesme bilen 2 gedek gaýtalanandygyny aýdýarlar. Esasanım Awganistan bilen Serhet ýakasynda ýerleşen Köýtendag etrafynda Kerki şäherinde yer titreme ýiti bildirdi. Gece saat 1:28-de we 1:30-da bolan yer titremelerde adamlar ılgap gıssagly daşary çykdylar. Diýip ýagdaýlardan habarly Kerkili ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Ýaşaýjylaryň köpüsi tebii hadisanyň gaýtalanmagyndan alady edip, ençeme sagatlap öýlerine girmekden saklandy. Yer öranma Sayat etrafynda we Türkmenabad şäherinde hem duyuldy. Yer öranan mahaly itler üýrüp, gaty ses etdiler diýip Lewabyň dürli sebitlerindäki ýaşaýjylaryň ençemesi belledi. Tebii hadisa Marynyň Bayramaly, Garagum, Tawtawazar etraflarynda hem duyulup, ýaşaýjylaryň köpüsiniň öýlerinden daşary çykmagyna we giýjäni daşarda geçirmegine getirdi. Şoňa meňdeş ýagdaýlary Daşowyň käbir sebitleriniň ýaşaýjylary hem başdan geçirdiler. Habarçymyz giýjän ýary Daşowy şäherinde adamlaryň şol sanda ýaş çagaly eneleriň howsalaly ýagdaýda daşary çykandygyny aýdýar. Demirgazyk vilayetde şu günler howanyň temperaturasy giýjelerine -1 gradusa çenli soýandygy sebäpli adamlar daşarda ot ýakyp oturmaly boldular. Ýerdene çenli daşarda oturan adamlar ahyr soňy öýlerine girip, ýuwunyp işli işine gitmeli boldular diýip Daşowly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmen häkimetleri goňşy ýurtda bolan we Türkmenistanyň käbir sebitlerinde hem ýiti duyulan tebii hadisa barada häzirlikçe hiç ýyly beýanat etmediler. Bu barada ýurdun metbuat serişdelerinde hem habar berilmeýär. Bu aralykda 3 noýabrda ýerden Daşowyň edara kärhanalarynyň ençemesiniň ýol başçylary işgärler bilen ýygnap geçirip, yer titreme barada gurrun etmezligi berk tawşyrdylar. Olar bolan tebii hadisa barada daşary ýurtlarda zähmet çekýän işçi migrantlara hem aýtmagy gadan edýärler. Öz araňyzda hem gurrun etmäň diýärler diýip Daşowly büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözlerine görä, idara kärhanalaryň ýol başçylary ýurdun ýörite gulluklarynyň raýatlaryň telefon gurrundeşliklerini dinlejekdigini hem duýdurdular. Ýolbaşçylar bu barada gurrun edendigi anyklanan işgärleriň işden boşadyljakdygyny duýdurup, işgärleri gorkuzdylar. Diýip Daşowly ýene bir büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanýan Türkmenistanda häkimetler ilatyň durmuşyna gösgöni täsir edýän tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýanyndan gurrun gozaýar. Halkara harby jinaýatçylyklar boýunça Ýewropol guramasynyň maglumatynda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň şol sanda Türkmenistanyň raýatlaryny öz içine alýan 654 adamyň gatnaşmagyndaky uruş jinaýatçylyklaryny anyklamak boýunça derňewleriň netijeleri çap edildi. Bu habar ortadan Ukrainada alyp barýan uruşunda Rus goşunynyň düzüminde söwüşýän we ölen Merkezi Aziýalylaryň şol sanda Türkmenistanlylaryň sanynyň gitdigiçe köpelýän wagtyna gabat geldi.
Moldovanyň we Ukrainanyň polisiýasy tarapyndan Rus hakyna tutulan etkerleri anyklamak boýunça geçirilen derňewleriň netijesinde Ukraina garşy söwüş operasiýalaryna gatnaşan Fortiýetiň Wagner we Redut hususy harby kompaniýalarynyň jemi 654 agzasy anyklanyp şüpheli şahslaryň arasynda Ukrainanyň, Moldowanyň, Gazagstanyň, Özbekistanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Bosniýa-Hersegowinyň raýatlary bar. Bu adamların jynsy zorluk, uruş esirlerini öldürmek we asuda ilaty öldürmek ýaly uruş cinayetlerini edenligine ynanylýar diýip 29 oktýabrda çap edilen maglumatda aýdyldy. Ýewropolaň halkara jinayetler boýunça esasy topary Rus hakyna tutulan etkerleri anyklamak boýunça geçirilen derňewiň bu ikinji tapgyryny goldap, milli häkimetleri uruş jinayetlerine gatnaşanlygy aýdylýan şüphkastyndakyları anyklamakda kömek edipdir. Ukrainada söwüşýän Merkezi Aziýalylaryň anyk sany belli däl. Ukraina hökümetiniň ýanyndaky ýaşamak isleýäriniň proýekti adyndan 3000 Merkezi Aziýalynyň Ukrainadaky söwüşe gatnaşanlygy çaklanýar. Taslama hakyky sanyň has ýokary bolmagynyň mümkindigini aýdýar. Proýektiň awgust aýynda çap edilen habarynda 2025-nji ýylyň başyndan bäri adyndan 122 türkmen raýatynyň Ortiýetiň goşunyna hakyna tutulanlygy aýdyldy. Ondan öň 170 türkmen raýaty barada maglumat çap edilipdi. Rus goşunynyň düzüminde Ukrainada söwüşýänleriň käbiriniň goşulmagyna girdejili iş teklipleri berýän araçylaryň aldygyny düşünlügi beýlekleriň etasan tutsak edilenleriň Rus harbiýlerine goşulmaga mejbur edilenligi çak edilýär. Ortiýetiň dürli künjeklerinde türmelerden tutsaklyk ýerlerinden we migrasiýa tutsaklyk merkezlerinden ýüzlerçe Merkezi Aziýalyny uruşa çekenligi barada ençeme maglumat çap edilipdi. Emma Ortiýetiň tarapynda Ukrainadaky uruşda söwüşmegine gazanç hökmünde seredýänler hem bar. Azatlyk radiosu Ukrainada söwüşýänligini aýdýan türkmen raýaty bilen gepleşmege başardy. Men Şturmawik brigadasynyň düzüminde Donetskda we Luganskda bir ýyllap söwüşdim, yaralandym we ýyzyma Moskwaga gaýtdym. Meniň brigadamdan hiç kim galmady diýen ýaly barty ölen eti öwrüldi diýip 30 ýaşlaryndaky türkmenistanly gürrüň berdi. Ol pul üçin söwüşýänligini aýtdy. Men bu uruşda Russiýalylaryň özleriniň hem watan üçin söwüşýänligini görmedim. Ähli adam diňe pul üçin hereket edýär diýip türkmenistanly aýlyk 200 000 rubl diýip sözüne goşdy. Bu 2,5 min Amerikan dollaryna barabar. Azatlyk radiosunda Ukrainada söwüşýänligini aýdýan bu türkmen raýatynyň ady, ýaşaýan ýeri we şahsiýetine degişli beýleki maglumatlar şeýle-de onuň gulluk eden ýerleri we harby eşikli suratlary bar. Emma redaksiýa bu maglumatlary çap etmekden saklanýar. Merkezi Aziýa hökümetleri öz raýatlaryna daşary ýurtlardaky harby çakmyşyklara gatnaşmakdan saklanmak barada birnäçedik duýduruş berip, munyň uzak möhletli türme tutsaklygy bilen cezalandyrylýan jinayetdigini aýdypdy. Emma diňe az sandy iş suda ýetýär. Özbekistanda, Gazagstanda, Täjikistanda we Kyrgyzstanda raýatlaryň Ukrainadaky uruşa gatnaşanlygy sebäpli sud edilmegine degişli jemi 10larça ýagdaý köpçülüge ma'lum boldy. Türkmenistanda Ukrainada söwüşenlik üçin sud edilen raýatlar barada habar el ýeterli bolmady. Emma suda çekilmezlik üçin para berip sapan raýat barada habar berilipdi. 2024-nji ýylyň may aýynda Türkmen News neşriniň çap eden maglumatynda Türkmenistanyň raýaty Sergey Grigoryanyň Ukrainada altaýlap Ortiýetiň tarapynda söwüşenligi, onuň soň uruş döwründe gazanan puluny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerine para berip türmeden sypmak üçin sarf edilenligi habar berilipdi. Türkmenistanyň Jinayet kodeksi diňe hakyna tutulanlygy üçin 7 ýyldan 10 ýyla çenli türme tutsaklygyny göz öňünde tutýar. Eger eskeriň uruş döwründe adamdan bir adamy öldürenligi subut edilse, jaza onuň emlegini konfiskasiýa etmek bilen 10 ýyldan 25 ýyla çenli tutsaklygy göz öňünde tutýar. Bilermenleriň pikiriçe Merkezi Aziýadaky garyplyk, işsizlik we Rus propagandasy Merkezi Aziýalylary Ukrainadaky söwüşe goşulmaga iterýän esasy sebäpler bolýar. Ýaşamak isleýäriniň proýekti Ortiýetiň Ukrainada söwüşlerine çekýän Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlaryny piýada goşunlarynda ilatly ýerleri basyp almak üçin ganly hüjümlerde ulanýanlygy bellenýär. Ukrainadaky uruşda ölenleriň arasynda ýüzlerçe Merkezi Aziýaly bar. Ýa-ni ýakynda ýaşamak isleýäriniň proýektiň web-saýtynda 400-den gowrak täjik, 300-e goly gazak, 100-den gowrak özbek we 10larça kyrgyz hemde türkmen raýatynyň ady ölenleriň sanawynda çap boldy.
Türkmenistanyň günbatarynda häkimetler paxta hasylyny ýygnamak işine diýinçileri çekip başlady. Meçide barýan adamlaryň arasynda 50-den ýaşyrak erkek adamlaryň we hijabatynyň jananlaryň mezuri işe çekilýänligini habarçyma daýdar. Balkanawat şäherinde we Bereket etrafynda häkimetleriň üns merkezine 50 ýaşa ýetmedik meçitlere barýan we namaz okuyan raýatlar, sakkaly erkekler we hijaply jananlar düşýär. Polisiýa olary tutmak üçin meçitlere reýt geçirýär. Polisiýa häkimliň ýörite tawşyrygy esasynda meçitleriň golaýynda reýt geçirip, meçitlere gelýän ýa-da gidip barýan 50-den ýaşyrak raýatlary saklap, özlerini jenaýat awtarış bölümi diýip tanyşdyryp, raýatlary bölüme alyp gidýär. Polisiýanyň saklan adamlaryna olaryň dürli gadan edilen dini akymlara uýmakda guman edilýändi aýdylyp, barmak izleri alınýar we olaryň işini kadyýete geçirmek bilen haýbat atýarlar. Dip Balkanyň polisiýasyna ýakyn Çeşme 3-nji noýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä geçen hepde Bereket etrafynda onlarça adam saklanypdyr. Balkanly diýinçileriň biri Bereket etrafyndaky ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Tanşym namaz okamagy baranda meçidin golaýynda raýat eşikli iki polisiýa ofiseri bardy. Ony saklap polisiýa bölümine alyp gitdiler. Bölümde 50 golaý sakkally erkek adamlar we hijaply gelin gyýlar bardy diýip Balkanda ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan Çeşmelerin sözlerine göre bu yere getirilen adamlar din bilen bagly sorag edişlige çekilmegine garaşypdyr. Emma olara dürli haýwat atylyp gorkuzulmagy, olary paxta ýygyma gitmäge razy bolmagy mezur etmek bilen bagly bolupdyr. Siz sakkalyňyz we hijabyňyz bilen biziň döwletimiziň garaýşlaryna ters iş edýärsiňiz. Meçitlere 60 ýaşdan soň baryp namaz okusaňyz hem towa edip ýetişýäňiz. Siz etmäge iş tapman meçitlere meslikden barýaňyz. Gündüz molla giýje ýolda baryňyz. Men ähliňiziň işiňizi goňşy mahkama edarasyna geçirerin. Olar kadyýete tawşyryk berer. Bayram alynyň türmesine gidersiňiz. Dip Çeşmelerin biri polisiýa işgärini setirledi. Balkanly Çeşmelerin sözlerine görä polisiýa tarapyndan saklanan raýatlardan öz islegi bilen paxta ýygmaga razy edigi barada dil hatalanypdyr. Olar paxta ýygym butarýança her gün paxta meýdanlaryna gidip hatyl ýygmaga borçly edilipdir. Şunlar Bereketiň ekin meýdanlarynda onlarça hijaply gelin gyýyp paxta ýygýar. Olaryň arasynda Balkanawatda saklanan dinçi gelinler hem bar. Çeşmeler olaryň paxta meýdanlaryna ýörite awtobuslarda polisiýa tarapyndan getirilýänligini aýdarlar. Yerli Çeşmelerin sözlerine göre ekin meýdanlarynda paxta ýygýan dürli raýatlar köp. Meýdanlarda paxta ýok ýa-da az ýöne hökümetiň häkimlerden talap edýändikleri sebäpli dürli büdjetçiler, telekeçiler, eskerler, aliment bergili erkekler, ten satýandygy üçin tutulan jananlar we alkogol içip saklanan raýatlar paxta meýdanlaryna mezuri çekilýär diýip Balkanly Çeşme gurrun berdi. Munun habarçylar paxta meýdanlarynda paxtanyň azdygyny we talap edilen plany ýerine ýetirmek üçin onu gözläp aktaryp ýörmeli bolýanlygyny habar berdi. Şeýle-de habarçylar 3 ay bäri dowam edýän häzirki paxta ýygym mövsüminde büdjet işgärlerinden we olaryň tapşyrmagy mezur edilen puluna hakyna tutulan işçilerden başga da mezuri iş güýji hökmünde paxta meýdanlaryna öňkü tutsaglaryň we administrativ biýdüzünçülükler sebäpli gyýsy mökletli tutsak edilen raýatlaryň aliment bergidarlarynyň köp alınıp barylýanlygyny habar berdi. Şeýle-de polisiýa tarapyndan ele salynan içerki migrantlar hem paxta ýygmaga mezur edilýär. Bu çäreler türkmen häkimetleriniň hasyl bayramyna taýýarlyk görýän wagtynda geçirilýär. Uly dabaralar bilen noýabryň 2-nji ýekşenbesinde bellenýän hasyl bayramynda ýurdun owa hojalyk pudagyndaky üstünlükleri mahabatlandyrylýar. Ýurtdaky azyk krizisyny açyk boýun almayan türkmen hökümeti ençemel bäri 1.250.000 tonna paxta we 1.400.000 tonna buğday planynyň artykmajy bilen dolýanlygyny eglan edip gelýär. Guramaçylykly görnüşde tutuş ýurt boýunça geçirilýän toý tomoşaly dabaralara ýene-de ilat gatnaşmaga mezur edilýär.